Türkmenistanyň hökümeti ýurtda türkmen manadynyň daşary ýurt valyutalary babatyndaky resmi kursyň hümmetini üýtgetmek mümkinçiligini seredýär diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndaky çeşmesi habar berýär. Adynyň efirde tutulmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan çeşmämiziň söýlerine görä täze kursyň Garabadardaky kursa gaty golay bolmagyna garaşylýar. Şu hepde Türkmenistanda elde edilen resmi bolmadyk valyuta sowdasynda Amerikan dollarynyň bahasy rekord derejesine ýetipdi. 1 Amerikan dollary 14 we 15 manat aralygynda satylypdy. Türkmenistanda daşary ýurt valyutasynyň Garabadardaky bahasy şu ýylyň ýanwar aýynyň ortalaryndan bäri çürtkesik ýokurlanyp başlandy. Munyň bilen bir wagtda haritler hem azyk önümleri gymmatlady. Türkmenistanda daşary ýurt valyutasynyň resmi çalyşyk kursy 2015-nji ýyldan bäri üýtkepsiz we 1 Amerikan dollaryna 3,5 türkmen manady derejesinde saklanýar. Valyutanyň naqd sowdasy Türkmenistanda bir kanun hasaplanýar. 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanyň Merkezi Banky naqd valyuta çalyşygyny doly besetdi. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň özünden türkmen hökümetiniň daşary ýurt valyutasynyň resmi çalyşyk kursyny üýtgetmek mümkinçiligine seredýänligi baradaky maglumaty resmi taýdan tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Emma Azatlygyň Merkezi Bankdaky çeşmesi Türkmenistanyň mali pudogynyň ýurtda daşary ýurt valyutasyna bar bolan talaba görä ilaty valyuta bilen öpçün edip bilmeýänligini belledi. Onuň söýlerine görä valyutanyň resmi çalyşyk kursynyň üýtgedilmegi inflasiýany saklamak üçin zerur bolup durýar. Inflasiýany belli bir derejede saklamak gerek. Meselem Garabadarda dollaryň bahasy 15 manada bar. Bu ýagdaýda bankyň narhy 13,5-14 manat bolup biler. Kursyň üýtgäp durjagy ýa-da keskitli boljagy hem uly mesele. Emma onuň Garabadara görä üýtgäp durjagy gaty ähtimal. Bu Merkezi Banka stavkalara goşulmagy mümkinçilik berer. Häzirki wagtda bu mümkin däl. Sebäbi ar tapawut juda uly. Dip Türkmenistanyň Merkezi Bankyndaky ygtybarly çeşme Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Onuň söýlerine görä türkmen manadynyň daşary ýurt valyutalary babatynda ketkitlenmegine garaşylýan täze kursy ýurdun esasy daşary ýurt sowda partnýorlary we daşary ýurt valyutasynyň esasy çeşmeleri Hytaý hem Iran bilen gepleşiklerine hem bagly bolup durýar. Sebäbi Hytaý türkmen gazynyň gekete xyridary bolmagynda galýar. Iran Türkmenistandan satyn alan gaz üçin hasaplaşmakdan ýüze urup dawa etmegini dowam etdirýär.